Dinleyenciyim, aydı otur. Birce bir sesini peseldaýyn da sizinki ýanglanýar. Eşdilýän sesmi şu an? Kow eşdili, aydı. Ayda etçigiyim, baş üstüne eşdiliye diye. Şu an sen Serdar agany malayda biz bile geldik. Ey olar ýalak. Ol finçe ýoga, sen gyýda mysal, ol gyýtsa da ýoga. Nämetjek on ýaly, heleçe ýok. Bile geldik ýok. Hera o şu an efirde den men efirde oturuyorum. Berde ikiňiziň şahsy meseleňiz boýunça başga adamlar ýanma oty. Gaýrat et paşasty men silýän bolsam Serdar agana mal. Kim ýanya? Gelsin. Ýöne men aýdýan, Bizim adymyz ýan diýen. Töwdürüp meni aňyrdan bärden bulaşdyrjak bolsa, ol on ýaly. İşimiz yok. Sen söwme derdi söwjekden şu an. Serdar agan goş prosto şu an. Hani afsan. Serdar ağa da uğraşsın. Maňa beýdip diplomat bolýarmy? Utanmak, oňa malades bolo. Medeniýetiň hem ejesken ara bolo. Ay, nanay. Uğraşsın diye kabul et. Bilerini öýtmediler maňa. Jigimjan, senem ýalňyş oýna kellejiň sokkansyň. Saňa da aýdýan men size ýardym Sen diýäň seret. Sen bana Ukrajyň. Ne, dinle. Benim şu 3500 adam bilen bilerekde araňyzda näme bolany düşünmek üçin şu efire girdim, dogry dämi? Olaňarda bir zat ýa, seni bärde bir zat ýan. Arada ýan adamlar. Halal işleyen adamlar diýen. O ýa Serdar kabul et şu an. Efirde gurulap oturan zatlaň üçin men öz diýen zat. Benim şu diýen Serdar kabul et diýen. Bolu Serdar kabul et görüldün. Gelsin men garaşyp otuýum gelsin. Uradyp tura. Hani ýok ne? Näme men yalan sözler. Yalan sözler mi sana? Gelsin. Näme men? Sen otura bin allayıp. Hani şu adam ýa Seret. Ey, Allah'ın birliginden ýan bolsaň, jigi men näme çekinip sana ha? Aç gelsin. Serdar kapirdik ýa-da görýän sen. Maňa ol zayaf kugradan ok men onu nerden gözledip alaýyn o? Ene geldi. Haydi oturun. Serdar ağa sen cevap ver. Uy sorak ver. Repa şeyle dem diýsin. Sen menim şu 4 adam otur. Menim dogryny bilesim gelýär şu an. Kiminki dogry, kiminki ýalňyş. Ratı doğru. Bol. Sana söyleyip yine näme etmek nämem yok. Seni şöyle getiren vaktimizde. Onu ben teredin. Bolly, menem Hudaýa tapşyrdım. Ho arkaýyn aýdy ber. Normal ýagdaýda bärik geldiňiz, dogrymy? Gelemak, dogry däl. Ha, bolýa. Näme normal ýagdaýda men aýdyp bolaýyn. Dur, näme normal ýagdaýda geldim. Evet, men diňle. Geldiň ýanyma. Ýagdaýyny düşündürdüm. Ýagdaýyňy düşündüm. Dogrymy? Sen näme ýagdaý düşündürdün? Näme düşündüň sen? Bärik gelmek üçin näme diýdiň sen maňa? Gyýryp normal getmezsen aýta gönüm bärdi men. Adam bilen gurleşmeýär, daýçyla gurleşdi. Sen açaçan gurleşýän. Dogry Gadırdan muştaklar, gadırdan adamlar. Gadırdan allaýar. Bir adam sesini ulolýan bolsa, sesini uloldap gyýryp näme etýän bolsa, значит, özüne akajak bolan adamdyr. Hem ekmek berip koysun. Endi denap diplomat, bol farag ber. Sene biler sözümüz o. Sen ýa afsan maşenik dolu köçü. Sesini adam näme üçin ýyrtýar? Sen gurkudan günnüň içinden çykan adamyň. Olar ýaly sen baňa diýen zadyňa, diýen sözlerine jogap berip boldy. Biziň ýanymyza geldin. Dogrymy? Gaýş etdiň bize gelip. Agamjan gaýrat et. Meni we gelinimi uğrada gaýrat et. Ýagdaýymy şu wagt gowy däldiň. Diýdiňmi? Diýdim. Ştada bir alıp çık bizi diýdim. Sana näme ýagdaý gowy däl? Ey sen, muňa sen. Ondan sonra dinlendi beni.
Oo. Dinle. Doğru da aytsan dinleyecek o bana beydip o donnap. Ol yani Serdar bir cevap Serdar dur. Rapper. Oo. Sen taptın mı Serdar ağanı? Neydi? Onu sen versen dinlerli. Bu Serdar ağanı diyelim bilen zat derlen. Sen ne netik gelin Serdar ağanın yanına. Yo doğru da aytsın men bölce gömder. Onu ben sen dinleyecek. Bu Näme o donnap ben kösen ýanyydyn, näme diýänýydin? Şonyal artık gurrun. Goýda gurlu da sen o men kiçelçek bolýarmy? Maňa seret. Men hakykat aýtdan şu. Eger zoruňa gitýän bolsa falan zat diýibiljekler. Men seni gidip bol men sen dinlejek onuň ýöne erkek Doğru. bolup soňuna sen dinlegin mi? Ben seni gelip tapmadım. Geldin, Bol, haşt bol. ettin. Doğru mu? Doğruları doğru değil. Doğru atları doğru değil. Ofise geldin diydin, ağam şeyle yağdayım bağ diydin. Şulara yerde ben alıp çıktıydın. Şu at hava, küsünçlük yağdayım bağ diydin. Doğru mu? Gülenim olmaz şu at. Devam ettin men senden soraýyn, o men emotlamam senden sorap etmedim o. Yok, ben seni getirdim mi öýüňden bir kelip gurýanda ben düşünmedim. Özüň bir de Yusuf geldiňe haýyş edip, doğru mu? Edil ýalbar. Ya bir- Etme o, ulul sana bar ya sen işin olsa kulal mugut getiren ýalbar. Ya beydime. Ben sana şu Ol an sen etmeden. işin ol doğru değil mi? Emmet adyny hakykat şekilde aýdyp otyp. Beýdip bana adal jenet gürleme. Spakoyny gepleş. Sen onu spakoyny gepleştirecek bolsaň özüňi belen alyp barma. Sen kimsen? Hudaýma ýalbarar ýa. Ay, boy, Sen hakkını al. Verle Diyan Ya. işine diyan. Görünüşde ait da erkek bolsaň. Dinlendi. Akadaslığını gurlanan ama. Mana Huda ýa-da başga da olara bolsa adam aýtma. Men bir resmi ýagdaýda Sen üçin açıklamada. bolmadı. Ağzından alaço. Devam et. Seret. Olara kele görüň etme. Bärde biz men sana hakykat aýdyp beren senin bilen sen meniň paşdya ne diýsem ki birazjyk oğullarymdan ulakan da aslında çağıran bilen deňsem. Şoň üçin sen bilen deň bolup bana hiç ýagdaýym ýok. Indi hazırdan adamlar sen meni hakykat bilmek isleýän bolsaňyz bolan zat şu. Recep Murat takmadyr ýapa. Bir de eselit grupasına yüz tutup geldi. Ýagdaýynam şu wagt geldi. Häzir geldi ýadyma düşýär. Meniň goňşym bar, ady Babacan. Şunuň üstü bilen geldi. Agam diýdi, şeýle ýagdaýym bar. Gaýrat et, meni şutadan alyp çykay. Gitmeli bolýan. Ben aýtdym, repa, seret. Men seni öň tanamaýadym. Men seni öň telefon tanamokdum. Sebäbi bu rep çyken, rep aýtýarken men bilmeýärdim dogruda aýdaýynda. Ondan soň sağdan soldan öwrenişdik. Rep çyken, söyleme, sunuwa diýişkärken, sunuwadan adam eken, ona nämem ýok. O jenet ýa. Ondan soň diýdiler, goňşym diýdi Babacan, şeýle kömek edeli. Şu wagt nämet bar. Başgalar bilen gitjek kolle. Elinden gelýän alyp çykay diýdi. Diýdi. Bolýa diýdim. Geldi, adam ýalyp o jenesini edip, çaýyny, kofesyny berip, hemme dokumentini alka alyp we wagtynda işine başladyk. İşini bitirdik. Yine sağ olsun. Aytayda başladın, aytayda. İşini bitirdik. İşini bitirenden sonra. Sağ olsun. Sana yakasın için. Sebebi näme? Onu bolda ya. Sebebi guruluşuk başga da oma. Hemmedat ajaýyp. Hemmedat gülýaly. Nesip bolsa, beş kere soradım. Aýtda ben çydap biljek işim bol. Men agam Aşgabatym oglanlaryň, men aýdym çoglanlaryň ömrümde iş görem oturun. Sen näme diýdiň? Bir aýjyk çydaýar. Men seni İstanbul'a çek bolýa, bol men seni. Men dinlemezsin, bol. Bol. Boş oturup bak, görüp oturursan şu ofiste ýa-da. Men prosta açıklama yapayım. Halkymyz dinlesin. Bolur. Okey mi? Meni bölme dostum, gaýrat et. Evet. Bir çabuk Serdar ağa kesýänle şu wagt men kiňiň şahsy meseleňizde bizden başgalarym şu wagt arasynda däl. Prosta meni şu wagt 5600 adam, menin bilesim gelýär näme bolandy. Ýöne rap Serdar ağa sen aýtmadym işe gelýärniňi. Bäri türkü. İşe gelýäniň aýdanda näme? İş diýmek, iş däl o bulo. Ben de daha Türk
Türk'te rap oturuyan ha sana başlık gelip sen başlık işe yerleştirmeyin. Sen nereden biliyorsun? Sen işledin mi? Sen gördün mü şu tayini? Sen işledin mi? Türk'ün işlerini günahlarda işe alıp gidip Yok sen nereden biliyorsun? Sen işledin mi? Sen işlek gördün mü şu Ben tayini? işledim ben. Ha? Ben işledim ben. 2 yıl işledim onu da. Sen onunla Kalk düğün gittim zan. ben. Sen onunla Ben düğün düğün zan. zannettim, Dedim değil mi? bunu uğradık. Sen Yıllar dinle. haltaya ihtiyacım. Haltalar konkretne rahat geldim. Sen o ağır işin geldi diyorum. Türk'ü işe varan varsan hiç kimsen gel işe gelin gel başlık var otur değil mi yara? Düğün zan. Benim başlık olup oturacak diyem. Hakkı o tayda işlemek var. Üstünde izdivaç ettirmek var. Men sana bir daha daydayın. Sen özün 38 gün işlep. Dağım hiç kimsen rap olan için Türk'te gel rap açan. Biz sana Zanzibim, opır sen lişni gurlayan, opır çoğum. Ben Türk'ün hiç yerinde rap ansat iş yok. Sen işe barın bolsan. Men kıyından Dinle, sen diyen ama men kıyın olsam 2 yıl şota ağır işte işledim Türk'te. Haltaları konkret skoşlap işledim. Onu hiç sen bana gülen var ya, hiç kimse rap Türk'e gel bir sana işleyelim değil mi ya? Sen biliyorsun Türk'e işe var yanına. Rimcan, ben sana bir daha daydayım. Men şutak özümü rap deyip getirip misal için şu Sonuna çözdün de men özümü rapa tayip yekece günüm alıp baran molsam şu tayda men bilen işlen 14 san Türkmen marav men şolar bilen ne hilek doğun hükmünü gedip şolun derdine Türkmen'in üstüne neçe aralnan uruş olan, dava olan yerine hemmesinin arkasında durup men näil günne men gören la maraj giyim senem işledim pişledim deyip gören ok bu aşağı bak şey men aydiyana sen iş geldiler yekece birin çotak uğra diyan Türkmenler uğra diyan adamlan kontrol etmene uğra gördün mü diye Türkmenistan'ın Türk'ü getirdi bir de Gülçınar. Erkeley olup getirdi mi? 21 günlep, 21 günlep biz gallık dinle birimiz iş atölyanlı deydi. Bilet aldık, bileti idine tavsırdık. Yeni bilet aldık, yeni bileti idine tavsırdık. Onun tutnaması var. Dün biz Serdar'a can ettik. Serdar bir şey ağdaya düştük. Ne emedi bilyen sema? Yeni $2.000 pul ver, men siz okuva salayın neydi. Şu seferdir dinledi ben oraya Gülçınar. Sen ilki bilmen, sen şuna yanlış kurduyan. Biz kıyın işem olarak işleyen. Çağılımı taşlamayı dinledik. Ya sen bir bunu koyalım. Benim düşünce adam men sana önüne dinledin beni men siz dinledim ha doğru mu? Yok sen bizi dinle, sen bizi kes ya. Bunlara bol hareketlik etme. Kesip Ben bara bıraktığım o temden sen gurlaya dadında hakikat yok o. Hakikat var yok değil mi? Hakikat yok. Düşünme. Beydip sen ola beyle ikdala 200 sanak işgärın daşına toplandı da men hakikatimi üstün basıp bilmeyen sen o boynunu al başına erkeklerle resmi yarına barımız koşulma barımız hayda Üşmen diyen gayret. Beni dinle. Oraya bir dinle köpçük dolu tüfüşmeli. Onu? Beni dinle. Oraya men işe geldim usta. Ha. Men usta. İşim kıyım bana. Doğru mu? İşim kıyım Oğlum olsa sen açacakladın. Vam bol yalay bol men sen dakikada dinleyin onun açacak. Gelmen açacak zaten. Nereden tüfüştün? Ben çıkmalı bu diyen Gelmen gayret. açacak. Bolay bol ne mi açacak başka koşacakladın. Vam men onun Gelmen açacak başlarına koşacakladın. gurulum onu. Gelmişsin onda sen yalan yaş bilgiler öyle. İnsan kovat gitmişler baktığımda ne mi diye. Şimdi beni dinle. Kavu ağın beri getirdin beni. Sağ ol tanrı yok kasın hemen kavu yönesin ne için beni diye. Levaplıların, daşoğuzların içinde koydun o sen diye. Böyletim ne bolup durulan içinde koyan olsun. Son. Ben olur ya. Sen son ne kadar edip biliyen mi? Sen son ne kadar edip biliyen mi? Sen son ne kadar edip biliyen mi? Mesele yok. Mesele yok. Bol edip biliyen mi? Mesele yok. Bol edip biliyen mi? Vay. O hemen
Adına da karar edebiliyorum ben senin. Mesele de. Yine sen bir Övdük, para övdük, elindeki işlerine diyor birinciden ha. İkinciden men sana aydayın. Adadan adamlar. Sen ne alak? Kudaysı men sana dinle de erkek. Sebep şu iki sebepli, şahsi mesele sebepli ikisinin. Bütün şu adamlar bir-birine giriş oturlar. Stroşna gayret edin, Gülçınar seni efire çağır edip yazın. Привет. Dün diye otur da aynı hem mek şahitçek ne şu adamın altı adam otur. Indi geldiğinde onun versiyonu dinleyelim. O yüz konuşacağım. İki tarafa bana soğutlarla gelsin. Bizim sizlerin bugün dağıt bololin kakiva. Судья бололин, короче. Здравствуйте. Özüm efirde otur. Üç efir repa yazın. Gülçınar'cı ne etip koşmalı kadar benim düzeyim hoşmalı yani haberden uğraşacak varsam. O yok mu dağıtlatıyor ne? Repa deyin Gülçınar efirine çağırıyor deyin. Seyredin ikimiz çağırıyoruz şu anda. Seyredar ağada var şu Gülçınar'ım var. Varın ne? Ne barı şu adamın 700 adam var. İki tarafa beni dinle oturuyoruz. Sebep bu kadının şartı meselesi oyuncu. Bizim emmemizin mademiz geçen son. Bizim rahatsız oluyoruz. Çağırın repani berik. Ne oldu? Hadi aytıp verecek. Привет. Aziz. Здравствуйте. Kalın mı arkadakini? İzakine koyra. Ne açadım? Suğladır yapan ne? Yani barın 3000'e bizi şu özümüz çağırıp oturuyor. Şular yazat ba biz eğer maşenlik olsak, например, bizden yanan olsa biz şey otur gel deymeyiz biz. Biz kaçırdık doğru değil mi? Bize de kızıklı şonuş var. Bana ya bir şey kızıklı. Men umuman bu temanın içinden yönüş ikisinin yüzünden şahsi meselesi boyunca men başka adamlarım adı geçiyor ortalıkta. Şoň üçin gelsin ne erkek bolup men şu kızcağız bolup şular çağırıp oturuyor ne? Repin erkek bolup gelsin. Yok gelecek del diyemiş. Eğer arası olsa gelsin neyin şu Google'laş oturuyor çödüşecek bolyaz. Привет. Здравствуйте. Maşenik diyen olsa sözün arkasında dursun da nabarra şu an iyi Google'da gelsin ne doказать etsin ana gelsin şu an kimden oturuyorsun. Şunlar beydip can yapma. Ben sana bırak ay diyeme. Ofise çağırdık. Bizim ofisimiz 7-24 işte. Edil şu vaat yine görüşün yalar. Saat neçe oldu? Sizde saat 3, bizde saat 1 olup geliyordu aynen. Seyret, ofiste oturuyor. İşler oturuyor. 7-24 kapıyımız açık. Biliyor musun o zatları? Derdi var adam geliyordu orada mı? Çok masuratlı geliyor derdi var adam. Yo bırak oraya. Bırak komentarlarını yaltanman okak gördüm he. Kim qoğdat ya diyar например oğlum okuya kızım okuya yine iyi özüm işlep yer dine söğüp ya diye. Size diye bu account'ta diye men account'un he diyecek adam yok diye. Sen onu eylik bolyan onu sen bolşun. Nabara şu at gel şu at ikisiydin men çağırıp oturuyorum. Doğunçuklam. Şunca yılanı repa qalı bilmedi men şun qallar jagana 1900 adam aşuun men her kimi konfetçek. Gülcüda, deydim mi? Yakacağım. Men bir jamut ine mağa yemişe 2 yılın Gülçınar temin aydım qallar zatat diyette. Prosta meni de mokun serdara. Ne şu gelsin men qallarjak şologunu. Okay. Şu 5 aydım çıkartın 5 aydım reklam edecek acı. Yönü hiç bir aytmışsın bilmedin. He, adam yalak bol hiç mi tökmedi akmasın. Gelsin özüm qallıp beden repan çağırın. Seyret Gülçınar, ben sana bir aday deyin. Adam eğer